Güýmenje gözleýän lyjaçylar ýalpylap duran täze ýasalan ýollary diýseň halaýarlar. Aýratyn hem barylmasy kyn bolan ýerlere. Owasanyň kurort merkezi Bamyana hoş geldiňiz. به خاطر که از استعدادی که اسکی دارم و اسکی از خاطره که زیاد دوست داشتم از خاطر Owasanyň merkezine yerleşýän bu dağlar 1500 ýyla goloy gaýarlyklary oýulyp ýasalan iksany ullakan Budda heykelleri bilen tanalýady. 2001-nji ýylda Taliban söwüşçileri olary ýer bilen ýeksan etdi. 15 ýyl soňra Owan resmileri bu dağlaryň gowy tarapdan tanalmagyny tama edýärler. Olar bu ýeriň lyja turizmi üçin möhüm yerlerden biri bolup biljekdigine inanýarlar. و یکی از ورزش‌هایی که من بسیار دوست دارم اسکی هست که هر ساله شرکت میکنم در هر مسابقهش و برای بانوانم میخوام این رو بگم که اگر شما در خانه هستید پس لطفاً از جایتان برخیزین و به این هر ورزش که دوستان ادامه بدید. Ýöne bu ýerde adynyň bir sany ullakan mesele bar. O ýerde lyjaçylary ýokary çykarjak daşaýjy liftler ýok. 2 minut dowam etjek adrenalinli aşağı typyş üçin depe çykmaly. Muny bolsa 1 saatda amal aşyryp bolýar. ما کل انرژی و توان خود برای بالا رفتن از تو به خرج میتیم که همین روند شرایط رو مساعد میکنه که ما نتونیم بیشتر برای ارتقا و ظرفیت‌سازی ادامه بدیم. Daşaýjy liftlerin gerekli standart enjamlaryň ýa-da moda eşiklerin bolmadygy halkyň eňitlerde typmagyna böwet bolmanlar. بعد علاوه ای که مشکلی با من نداشت من تشویقم میکردن که باید اسکی برم و مقام اولم. Owasanyň din taýdan konserwatiw bolan köp ýerlerinden tapawutlykda Bamyanda denanlar belli bir derejede erkinlikden lezzet alýarlar. Bamyan daşary ýurtlaryň hem ünsüni çekipdir. Bu Owan lyja şuweleňi. Bu şuweleň Düýbi Şwýçariýada ýerleşen Bamyan lyja kluby tarapyndan gurnaldy. Onda daşary ýurtly we ýerli lyjaçylar ýarşýar. Häzirlikçe Bamyan ýurdun beýleki ýerlerine garanda howpsuz sebit hasaplanýar. Şeýlede uruş dowam edýän bu ýurdun köp ýerlerinde syýahat etmek gaty howply bolup biler. Kämilleşen lyjaçylar üçin iň uly gorky adaşyp gitmek gorkusydyr.